Ağam 72 yaşta. Malades ayağım telpek koydum ay. Mehman dostlar şu vat Krasnovod'a geldim ne denize geldim bolin. Bir denizi göreydim. Ana şol gidip bar yani yaşlı 72 yaşında ekeni gen gördüm. İr bilen suya düşüp şun içine düşüp Hirledip düşüp çıktı. Havada kaç soğuk şonu görüp ödüm gen aldım. 3 köşk adamlar var. Ödüm 72 yaşında denize giriye suya düşüyor tamam çıkıyor. Başka da şunyalak adam gördüm mene ömrümde birinci safar görýän soğukda şey dip suya düşüyor yani. Öyle mi? Ağam 72 yaşta. Malades ayağım telpek koydum ay. Görýän mi? Gat ul nemede o. Yaşlara görüldi de o. Kuyruğu var abi. Ha. Nasıl bir kaç yaş gidiyor? Men ağam essen bir kede kalarım. Ben şunu giyerim. Soğuk. Şeyle Kuyruğu var mı? kuyruğu mu? Abi ön zağlı da katladın mı? Yok yani. 10 yaş gerek kaç yaş gidiyor. 10 yaş gerek. Kuyruğu var. Yerim kuyruğu. Malades. Benim kuyruğu. Tuğle mi? Fazlası. Tuğle mi? Günne suya gelýän mi amşedim? Ya çerezden mi? Paştık. Pasta ha? Günne gelip tamam bäri trenirovka edýär. Bir rahat da yaman rahat. Ertesinden turmam. Ha, turmak kıyım. Bana. Yatma olsa saat 10 kaçını da yatırlar. Şu yaşı çelle ağam o ne etip yetmeli şunyalak tagdyn bolmak üçin näme etmeli ağam? Şuna reanimasyon vermem mi? Diňe animasiýa etmeli ha? Şu da o da atları verir mi? Datava qoğu aç. Bizim ayak ona ağam yeter mi kanı? Şeyle. Tamam ayak koyurma. Näme peýdaly? Ya şu oyunda bilen mi? Turma kalma gıyır. Ha. Bilen mi? Ya da ertesinden yatın anı. Kirlendim fikir var da. Ha. Hazır kalsın mı? Oo. Sıra kirlendim fikir var ya enteresan eski kaldı. Yo malades ödüm 72 yaşda deňide girip kışın içinde ayağım şey durjak bolsaň. Bilede nesip etsin ağam şunyalak saglyk. Dinin sağlığı dinin. Evet. Şeyle. Otur ben otur. O ya kaldırma. Ha. Koyar öksüz. Şeyle mi? Öksüz mü koyar? Ya ayağın öksüz mü? Ha, bunu mu? Hava. Dinin doğru mu? Değil lan. Doğru değil mi? Yere koy. Aha. Ayağın öksüz mü? Ha, bunu koyma. Ha. Biz şu iPhone'a uçurmaya geldik. Telefon çıkıptır biz tut firmadan ne? O kapaktan soğuğa çıkıyor ha. Şonu uçurmaya geldik. Krasnovod'dan bir tutuptur iPhone. O gımmat 100 milyonluk telefonla. Biliyorum iPhone. Hava. Benim oğlum firmada işliyor. Ha. Ne açı bana son bahası? Bir 20 bin manatta da täze puldan. Ağam ne maşina bar eken sudanlar. Sudan çıkanlar. Ana ölün içip dağıdık gora. Şimdi reklam verdi ya. iPhone'da reklam veriyor. iPhone kapaktan çıkıyor biz su reklam edýär. Ha, şu kapakdan içip görün ağam. Red tut. Oluyor sağ ol. Sağ olam. Red tut. Neme trenirovkadan soň Yeni birini. bir daha tamam. Yeni bir daha dur. Arkadaşlar bak dostlar geldim. Salam. İçin atalım. Hoş geldiniz. Şu ayal bilen bugülesen. Salam. Salam doğan. Qowmiyat aýlanýar. Qowy işleyen sağman canım. Arada gören kızıl sumçka mamala kosta. Şu bar satlykda durdu böyle bara. Wahy guturdu da. Emmesin satlıkta. Wahy qıyna. Awa. Ay bordan. Yönü. TV Kalex 2025 sumçkalamız geldi. Awa. Şey eski. İkrenkinden koyayım mı? I must stop. Like trolling like ain't you tired? Coming from the club and it's probably Qowmýag dele näçe wagtlar habarlaşamda oğlum näme täzelik? Etkeşik täzelik ýok. Şüňgelýär. O näli öldü?
Näçe göni öldü diýene, oňudan aýdyp bolýandyram misal üçin pişiň krişa çykyp oýnap bör diýip bolýar. Ertir jaň adamda pişiň şo krişadan gaçdy diýip bolýar. Bir gün jaň adamda veterinara ketdik görkezmäne diýip bolýar. Ana ondan soň jaň adamda pişiň öldü diýip şey diýip ýuwaşykdan aýtmalla näýle adam aýtsan göni öldü diýip goýarýan. Hey bolýar o hiç enem gowum enem. Eren krişa çıkıp oynap bör. Mewa ulzallydyň dämi toy mekan? Boldy. Okey, boldy, tamam. Karoç toydan video goýaňok diýerler. Ýöri tüşgün toýa geldim. Toy mekanyň ulzaly toýun geçýän ýerem. Video goýan şu. Toyda mewa bar dizet we başga kim bilemok onam görür. Bahşin kaptılına diceytine koşup, mewa aydımlarına tam dedim coşup. Ağınınla boğurum dur palavı, dihmanların ruhunun törüm yıla kârget. Muhammed biz gittik. Nire? Veterinara? Boňa gerekler almany. Veterinardan näme aljak bolýan sen? Yo men bir zady düşünemok. Kim zady bar pişige veterinar napjekden näme gerek bolup bilerken? Näme oturdy, näme ýok? Belki sen dermanyň ýokdur. Yok, biz var. Dermanlara ferdo men kiçi wagtym bar. Yüregim ağrıdy, bagyrym ağrıdy, kellem ağrıdy, dişim ağrıdy, aspirinle bir ýekece dermanlar bolýar. Bu materiyal Amerika diýe. Muny adamlaryň içinde diňe baýlar çýaram. Sen pişik de başlar ýaly. Bilýän pişik yaramasa men gorkkan şo üçin alyp goýýanna. Madan Ferit, näme sygyryň boýuna da kylýan, näme datdy? Şolaň näme diklerim, dogry özüň bir bilýänmi sen? Elini ýuwlýanda, pişiň elini ýuwlýanda adamlar bar, pişiň şampuny bar, pişiň şampuny bar. Ondan pişiň şampuny bar diýip aýtdymmy? Indi meň şampunym. Ay Muhammed pişik biziň çağamyz ýala, way. Sen belki korumlaň motorondur. Gel bärik gel. Men şulayda kimsini uğradım ki, düşünýärmi? Sebäp biziň öýümizde pişik üçin 1 ýyllyk zapas korum bar. Käwat bara ki, men şu pişiň öýünde men kwartrant ýaşaýan ýaly ona sebäp meni ýan loşkam bilen tarýatkam. Hemme zady ýetem şu loşka diýen, makaroni ýetem şu loşka, çorba ýetem şu loşka. Ýöne, biziň söýgüli pişigimiziň öýünde bu olsa, bu taryalka biziň pişigimizi aýdym suratlandyrýar. Pijon. Görýärmi? Biz pijonyň öýünde kwartrant ýaşaýar adamlar. Bolýaly Muhammed pişik bilen deň bolmasana. Kek menin wara halit ýa-da dogry maýdaýyn. Taýla, ýara şu pişigiň ýa-da men. Salam. Salam. Olmadı yani. Şuna kadar sayıp veren bu. Böyle meselede. Oho, odan ne diyeceğim? Tamam. Salam. Olmadı lan. Şunu ara koyun sandıktan taptım kızıl alyan da. Şunu graması gibi bu valp veren de. Mıymım? Yere gel. Olmay, bana. Oo, bar benali. Olmadı lan. O senne. Sen tamam. Şunu ara just çapıp da şu becet veren. Ne? Yakacağım karaş. Çağır bana meni yanına, ifle özüm gele yanıma. Olmay. Vay senler, bana bir tanem. Vay seni gördüm çok iyi oldum.